Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda we möhüm geçirjide bir sagadyň dowamında tyzyp çykan diýany metan gazynyň müçberi 67 million uloň çykarýan zyňyndylaryna deň boldy. Bu warda The Guardian nisrinde çykan maglumatda bellenilýär. Türkmen häkimetleriniň ýurdun metan zyňyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berilýändigini ynandyrmaga çalışýan pursady. Halkary ekspertler eýýäm ençim ýyl bäri Türkmenistandan tyzyp çykýan uly mukdardaky bu gazyň tutuş dünýädäki klimaty juda yaramaz täsir etirýändigini duýdurup gelýärler. Britaniýa nisriniň satelit suratlaryna salgylanyp ýazmagyna görä, gazalyp alynýan ýalgyç detgalaryndan has köp Amerikadan, Russiýadan we Türkmenistandan metan gazy tyzyp çykýar. Munyň bilen baglylykda ziýanly gazyň iň uly zyňyndysy geçen ýylyň fevralynda Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda hasaba alyndy. Bir sagadyň dowamında birden Kahwasydan 427 tonna metanyň müçberi tutuş Fransiýada bir sagadyň içinde howa göýberilýän zyňyndylara deň bolupdyr. Bellesek iň ýönekä uglevodorod hem de tabii gazyň esasy düzümi bolup durýan metan kömürturşy gazyna garanda hem has güýçli parnik ýyldysxana gazy hasaplanýar. Metan atmosfera aktyrlanda onuň ýyllyk täsiri kömürturşy gazyna garanyňda 80 ýokarydyr. Atmosfera göýberilýän bu gazyň ziýany täsiriniň barha artýandygy, onuň ähli parnik gazlarynyň özünde jemleýän ýyllygyň 25%-na jogapkärdygy hem nykdalýar. Maglumata görä antropogen, ýagny adam sebäpli emele gelen metan syzmalarynyň 40% töweregi, gazalyp alynýan ýalgyç seristeleriniň gözlegi işleri, olaryň önümçüligi we transport sebäpli howa göýberilýär. Bu görkeziji 2000-2019 ýyllar aralygynda tas 50% artypdyr. Kairos Geoteljeris kompaniýasynyň saýatlyk etmegine görä, 2020-nji ýylda gazalyp alynýan ýalgyç detgalaryndan tyzyp çykan metan gaz hadisalarynyň 1005 ýagdaýy hasaba alınıp, olaryň iň uly görkezijisi Türkmenistana degişli. Metan gazynyň uly mukdarda tyzyp çykmagy boýunça hadisalaryň iň uly sany Türkmenistanda hasaba alyndy. Ol 184-de deň. Olar akly giden ýaly ýelejir diýerler dip The Guardian nisriniň maglumatynda Kairos karhanasynyň wekili Christian Lelongyň sözleri getirilýär. Deňişdirme üçin aýdylsa, tutýan meýdany we ykdysadyety boýunça Türkmenistandan has uly Amerikada bu görkeziji 155, Russiýada hem 120 deň. Makalada Türkmenistanyň repressiw diktatorlyk rejiminde gazalyp alynýan ýalgyçlaryň ölümçüligi barada az zat bilinýändigi bellenilýär. Emma ekspertler uly mukdardaky syzmalary Sowet döwründen bäri ulanylýan enzamlaryň könülismegi bilen baglanşdyrýarlar. Geçen ýyl Bloomberg nisri daşky gursa ulumlary we tehnologiýalary nisrinde çap edilen täze derňewi talgylanyp, Türkmenistanyň günmataryndaky 29 sany newit we gaz enzamy bejerilse, onda bu sewetin klimaty yaramaz täsirini epesle azaltjakdygyny belläpdi. Ykdysady girdijiler esasan newit gaz sewdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorularynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlarynyň birini eýeleýän Türkmenistan, howa göýberilýän ziýanly gazlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlenýär. 2020-nji ýylda Amerikanyň kosmos agentliginiň, ýagny NASA-nyň älimden düşüren soňky suratlary Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 10-dan gowrak ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzmasynyň üstüne açdy. Ekspertler metan zyňyndylar sebäpli klimat hilakçylygynyň ýakynlaýandygynyň anykdygyny, ýöne gözleg işlerinde satelitleriň rolunyň artmagy, şeýle de güýçli täsir edici gaz bilen baglylykda hereketi geçmek üçin siýasy hyjuwyň artmagy seretaply umyda sebäp berýändigini aýdarlar. 2021-nji ýylda BMG-niň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň Glasgow'da geçen sammitinde adam sebäpli döreýän metan syzmalaryny 2030-njy ýyla çelini 30% azaltmak baradaky meýiller yglan edildi. Muny goldaýan döwletleriň sany 150-den geçse-de, metany has köp howa göýberýän Türkmenistan, Russiýa, Hytaý we Iran ýaly döwletler oňa häzir çelini gol goýmadylar. Ýogsa sol ýygnakda entek vice-premier wezipesini ýerine ýetirýän Serdar Berdimuhammedow ýurdun metan zyňyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berýändigini ynandyrmagy synançypdy. Emma sondan bäri 1,5 ýyl çemeti wagt geçse-de, Türkmenistan tutuş dünýäniň daşky gurşawyna yaramaz täsir ýetirýän metan zyňyndylaryny howa syzdyrýan ýurtlaryň öň hatarynda agzalýar. Türkmen hökümeti suwuna çelini ýurtda metanyň syzmagyny ikrar etmedi. Azatlyň ýokurda aýdylanlar barada
Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginden, Türkmen Neft we Türkmen Gaz kompaniýalaryndan kommentari almak tynançyklary netije bermedi.